Kim bilýär näme etjek, jüllükgeten goýarlar. Geçen gezek, geçen gezek balajygym, woý, woý, ýadadyňmy? Oturaý çagam. Hana geçen gezek bolnisa gidemde, oňa seret. Nätdiňiz? Ýapyk goýlan bar banka çenli açyp-açyp iýip, keýpden çykyp, nädip düzýärler, nä günlük bilen ýapylýan zatlar. Gürrüň etseň ýöne özüň gürrüň edip oturmalyda. Haýsy bir zat aýdaýyn. Wiý çagamy balamy meň wah balama söýenmiň balasy ýigrenenmiň dograny çagama balajygyma meň akylyňa döneýinçi akyljyňdan aýlanaýyn çagajygyma ejejigiň gursun balama kakaňdan aýlanaýyn çagajygyma Akyljygy-da edil meňki-dä. Akyljygyňdan aýlany ýermenden bol ejesi, ejesem waý, süýjüň ganymy. Heý, ullakan heri, näme çagam, çapalanyp alaýdym-la gyz. Aýagyma çydamogam men, balam, näme? Nirä barýaň gybyrdan? Hä? Ýüze ber, çirki ýüzli çüýt. Ennä geýdiýäň üçin çüýt, çüýt. Hä? Ana geýdim men. Ana geýdim men şuny şeýdip. Göwrelimi, hä? Şeýdibine uzak gün öz-özüňi, Gitme, çagam, goý, yzyňda ylgap öläýdim, naňa dert eden bäri. Çagam-a meň, balam-a, gel-ä bala. Nirä barýaň, gybyrda. Geç. Geç, guzym, geç. Geç, dogan, men eýgeremok yzyňdan aýlanyp ýörmäge. Agyz, geç. Agyz! Gal! Geç. Beýläk geç. Geç-ä, çagam. Gel, balam. Agyz! Gel bärik. Waý balama döneýin çöýek getirdim. Waý giçji çaga. Açykdy bu gyzym. Waý akylyňa döneýin ejesi ýaly iýer men balamdan aýlanaýyn. Şuny tutuş iý. Waý çagam eý şuny iýdiňmi eýýäm. Hä? Iýdiňmi? Me balam dur. Dur koparyp bereýin. Al balam ýer bissimilla. Al akyl. Ýör iýelim ýör. Wiý janym ýer çörek dograly. Ýör. Geç akyly, gir. Gir balam, waý, akylyňa döneýin. Hany, gel ikimiz çörek dograbereli, gel bärik balam. Apba! Topbulala, topulym bar, topbulala. Aňkamyzy aşyp her hili aýdym aýdyp oturanam bolduk gyz, indi muňa ýaranjak bol. Topbulala, topulym bar. Topbulala, topulym bar. A, kirpi! Gomalaka syýalak bolup girdiň çykdyň gecel! Heň ýüzüň gursun diýse. Näme balam? Gygyrmaýynmy şolara? Gumalakasy näme seň doganjygyňmy? Şujagaşam ahmal bolsaň satjak gyzyny özüňkiler gelende gürläbilmese-de ümläp diýip. Näme? Näme balam? Näme gerek? Hawa. Dilini düşündirip bilmeýäne bile immilläp sögüşýär bolup sögüşip otyr-a bulara ýaranmak gaty kyn eý. Gaty kyn. Aňyrdan ejesi gelende hakalap çokulap näçe etseňem iň soňunda taňyrýalkasyn-a ýok. Eý Alla şu zatlar iýmek üçin edilýär. Her kim Otur balam. Geçen beýtme çagam, beýtme dogan. Bilmedik bolan bol. Geçen gezek ana Ballyda gelemde. Yzymda et gowruşyp, kakmaç atyşyp, bolmalçysy bolup, gaçyp guzlaýan nemäm bardy ol, towugym. Şoň dagam yzyna düşüp, towuk ketekden ýumurtgasyna çenli alyp iýip, bolmajylar bolup, waý, bolýar. A şu bankany şu wagt bir ýüregim agyrýada. Açjagymam bilemok, açmajagymam bilemok. A oglum a pomidor halaýa. Muň ejesem dogan bir üç litr dag gördüm edenok eken. Şatyrdy. Agy şu bir şatyrdadyp şatyrdadyp hyýar iýýär Hudaý saklasyn. Alma işini görseň. Eljiredip oňa şatyrdadyp hyýar iýdirip. Ata-baba hyýar ýapyp iýdiripdirler. Aslynda meň aljak zadym däldi, seň ejeň meň aljak zadym däldi. Mamaň bar. Boçka meňzeş heleý. Şo sokdy. Bilmedik bolan bol. Ýöne bolýa-da, ýazylsa gitjek ýeriň ýok-da. Özümiziň dagy iş edişimiz. Bir enteginiň heleý boljak bolşy waý-eý. Banka dagy şu wagt meňki kibirdäp dur-da, hyýal. Bir enteginiňkini it iýer ýaly däl. Onda-da arsy bolan bolup ýörler, aý aýal edişen bolup. Aga şuny açsammykam-aý. Galanymam barýa dogan, şu wagt galan bolsa bir Bir 115 çüýşe galandyr. Geçen gezek Ogulbäbek gelende-de bir çüýşe. Şo dagy gapdalyny kiçi gyzyna çenli bir utançsyz heleý süýräp getirip kiçisine çenli toýda-da agtygyna çenli getirip ýer tutdyr. Nämä gerek şoň agtygyny getirmek? Ýüz berseň. Balam muny açmaly. Hä? Açmalymy? Açmaly çagajygym muny aýraýyn. Näme balam? A gultunyp alaýdyňlagy şuny şuny iç aw etdiňlaý çagajygym me dogan. Men goýaýaryn. Düýnem şundan bir iki sanyny diwanyň aşagyna goýdum ol şwabra sokup alypdyrlar. Wanna sok ho wannaň aşagynda goýanymam ejesi gelip alypdyr. Bizem içmeli-ä. Enem atam bolsa bolsun agzy burny bolmasyn. Näme çagam me. Içäý. Men goýaýaryn. Biz kol içmeli däl. Iç çagam. Şu çaga şu özi günde on sanysyny içse şundan. Doýduňmy? Allan allan balasy. Gel seni ýatyraýyn. Golçajygyň aramjygy bar-a bu golçajygyň. Ýat çagam, waý-eý, balam-a, meň balam-a. Dat indi, dataý. Bala guşum, guşjagaz. Baga sallan. Ýatyber çagam. Sallan-sallan bolman ýat çagam, ýat. Düýn kiçi gelnim uzak gije çaga aglady. Bilmedik bolup ýatdym. Bärkije bilgeşine etjekkä. Etjekkä. Goňşymyňka gidip seretdi. Ýata çagam. Allam, Allam. Etjekkä, seretjek, bilip ýatyn. Hemme zady bilip ýatyn, bilmedik bolup etjek. Besdir, edibildik. Biz-ä eden ýok. On ikisini ulaltdyk. Hudaýa şükür. Gaýnymyz dagy, a gyz, şu ýatanda ýatanda mysapyrsyrap gün görkezende. Aý, bolmasa gijäň ýarymy ýene adam tirkek. Unaşyşyp. Çaý içjekmi? Hä? Ýatyber, häzir bererin. Görüm adam em boldy, adam. Wah, bende erbedem dä, dogrusy bir üýtgeşik. Nalasam menem ýalançy. Şu gelin öwrülem bir Bir gezekmi, iki gezekmi kakyş-kukuş edip şo simden süýräni ýadyma düşýär. Bir gezegem bir bir zatlar getirdim. Hä, et gowurdym, azajyk çigräk bolupdyr. Aý, seň etiň bilen diýip bir kakanyny bilýän. Bir serlip gidipdirin. Gözüm açsam üstümde gazlar gezip ýörmükä diýen. Aňyrda gezip ýörmüş howluda gazlar. Başga bilmeýän eger, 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 eger. Gepem bolmaz, gürrüňem bolmaz. Şol geler oturar, geplemän içiňi äsgärläýer. Ine bal ýaly çorba atardym. Daňdan bular çorba iýmelilämişin, gaýnatma çorba. Bal ýaly bolýar-la dograp iýse. Ýok bulara günde somsa berek gerek. Walla. Bişje balam. O näme gaý? Podarka. Sekizinji martyň. Waý. Muny. Gördüm täze ýyl sekizinji martyň gutly bolsun. Waý aljyraýşyň waý muny. Sag bolsun. Punda ýetiräýipdir bala. Eý, bu nähili atdy näme getirdi bize? Taňry ýalkasyn. Daýyjan. Indiki ýyl haky gözüne balarys. Şular ýaly maşynyň özünem almak nesip etsin. Nesip bolsa. A inem saglyk bolsa potratyn puluny alamsoň edineris-dä. Onuň bileje münüp eýläk beýläk. Taňry ýalkasyn goý. A heý şeýdäýýä-dä, bir zat getiräýýä-dä. Gowy adam-da. Ine şu dogramany ýörite etdim. Sag boluň, sag boluň. Dograma jyýyp otur.